Munafyk diýerler kim? Şu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip, Yslama görä bolmasak, Kur'ana görä bolmasak musulman dogan, biziň günümiz hatar ýatyr. Biz özümizi aldamaly däl. Men hem sizi hoş etmez işim gelip ýalandım. O da munafyň, munafygyň sypatyny aýdypdyr. Erkekden aýdypdyrlar, zenandan aýdypdyr. Wal munafiquna wal munafiqat. Erkek munafyklar, zenana munafyklar. Ba'duhum min ba'd, bazysy bazysyna meňzeş, ýagny ahlaklary meňzeş diýýär. Näme etýärler şolar? Ya'muruna bil munkar. Erkek munafyklar, zenana munafyklar telekä buýurýarlar diýýär. Ýagny Allaha ters buýurýarlar. Keplände Hudaýa ters. Keplände pygambere ters. Keplände şynaňşyrarak Allasyna Allah razymy karşyndan? Pygamberiň şerigatyna görämi karşı? Ve yenhevne anil ma'ruf, gawdan gaýtarýarlar diýip. Bir dograljak bolsa, bir gaw toý tutjak bolsa, bir jelbap geýjek bolsa, bir zenany ýüzüni örtjek bolsa, nädip diýýän. Şu gün diýýän oglanlar bilen gelýärkäm gürrüňdeş boldum da men. Onda kary diýýän, şu ýüzüňi örtmek, jelbap, Şu türkmeniň ferhengi, kim aýtýar türkmeniň ferhengi? Türkmeniň ferhengi türkmen awwal kafirmişlik geçen zamanlarda, arapda da awwal kafirmişlik geçen zamanlarda araplar musulman bolupdyr, türkmenler de musulman bolupdyr. Türkmeniň çäşewi türkmeniň ferhengi däl. Türkmeniň başatary türkmeniň ferhengi däl, yslamyň ferhengi ol. Jelbab Kuran aýy penjano sure Ahzab Allah Taala zenanlara jelbap geýmeli diýipdir. Onda giňräk köýnek geýseň bolmaýarmy? O giňräk köýnek geýseň bolýan bolsa, biz baryp iki keplesek gadym ýol diýýär. Oşa gadym ýol, gadym ulamala näme çäşew geýdiripdirler? Sorag dälmi şi? Näme başatar geýdiripdirler? Näme geýdiripdir? Eger bagan şu giň köýnek bilen zenananyň awraty basyrylýan bolsa, bi immanyň beýik çökegi Hijab raýat bolýan bolsa, biziň gadym ulamalarymyz näme üçin geýdiripdirler? Ondan sonra da sen külli ummat islamy gözle. Arap ýurtlary gözle. Täze musulman bolýanlar Fransany gözle, Iňlisi gözle. Ne yaparym awadan çadyr geýýärler şöyle bilýärmi? Şoňa jelbap diýilýär Kuranda. Öw tutugly çadyr diýende bu şiga aýallar ondan hafif gelmedi, öw açygyly bir. Ýok, oň gürrüňi däl, Kuranda oňa jelbap diýilmeýär. Bürençek bolmaly kam, öw açylsa bolmaýar. Şol yslamyň ferhengi. Türkmeniň ferhengi, men türkmen, türkmen näme? Men musulman, men la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Yslama görä bolmaly.